Biziň mekdebimiz Horezm welaýatynyň Ürgenç etrabyndaky Türkmenler obasynda jaýlaşan. Biziň mekdebimizde jemi 275 sany okuwçy bilim alýar. Watan meniň janymdyr, damarymdyr, ganymdyr, abraýymdyr, gaýratym, şöhratymdyr, şanymdyr. Berekella, otur ýeriňde. Biziň mekdebimizde ähli derslikler özbek dilinden türkmen diline terjime edilendir. Biziň mekdebimizde özbek dili, türkmen dili bilen bilelikde rus we iňlis dilleri hem gowy gunt bilen öwredilýär. Biziň mekdebimizde jemi 35 sany mugallym, aly maglumatly mugallymlar sapak berýär. Türkmen mekdepde özbekler bilen bilelikde Ürgenç etrabyndaky ähli mekdepler bilen Bilimler birleşigini deň geçirişip duruz. Biz Bilimler birleşiginde belent orunlary alyp duruz.